Allah'ım özün gora, olun sanları. Okayar, Goşgynyň awtory Tagandurdy Seyit Muradow. Özge ýurdun, ýat ýurtlaryň gatynanyň iýeni, öz rızkyny özge ýurtdan tapany, tapanyna şükür edip ýöreni, özüň gora Allah'ım, olun sanları. Gamdan gora, uzak tutker belany, ayrılıkta ağlatmak hiç insany. Erkek bolsun, bolsun gyzma, ayalmy, Allah'ım özüň gora, olun sanları. Hastalıklar gora beladan, bir ýat bolsa da biri owamdan, uzak tutma, orun bergin saýaňdan, penala ya Allah'ım, olun sanları. Aman gelsin mekir dolu öýüne, baş bolsunlar ogul gyza toyuna, gaýgydyr gam çil çekmesin yüzüne, Allah'ım özüň gora, olun sanları. Tagandurdy aýdar aman dolanyň, can saglykdyr diňe size dilegim. Beýik Allah el götürüp diýerin, Allah'ım özüň gora, olun sanları.